gelmeyen için yeğenini ne? Yine beyaş mı çıkarasın? Men Yanjong'un telefonuna yapıştım. O hazır yoğurlu olmalı. Eşmiyorum Zeynep. Başa düşmüyorum. Alo Zeynep. Atıp kutumunu kapıdan açtınız mı? Ne dersen? Çıkıveriyor mu? O doğru diyor. Boşların kapıdan ayır diyen, ayır. Ayır diyen al kaplarını. Nikalar oynakacak mı? Bir yer var zırhlı ayadır buraya. Nikalar oynaksana. Nikalar oyna gidem o. Neyse neyse dedim töleyin. Ya kardeş neyse dedim töleyin bana 4 tane adam gerek düşünüyen mi? Zırhlığa. Kim zırhlığa gidiyor? Senin vurun hayır tarafa. Men vurum sen vurun. Men vurum konu nikalar oyna. Pardon bırakın. Hayır. Öyle ne yapmaya yok. Yakınlıkta elinde gidip çöp çalı vuraydı mı? Ağlama Cennet. Hem Vedat Kulya almalar. Gidelim. Cennetsan. Bu ne emettiniz oğlu? Bedik aytmalar ekenin. Men yanca telefonu öpleştim. Yok, Hayır gelecek. Koduyla adar verin. Hayır, bana da. Düşünün bana. Cennetsan düşünün. Yeğenim maskarasını. Düşünün ha. Menem yardım edin. Benim kardeşim maskarasının şayadı olur. Cennetsan şu cahil kapısına bedik aytmak ayıp olur. Filmine yardım edin. Akın. için bugün kolumda sağdım Tükürüğü yaşını ağlama kıydım Gülüp oynan yüzünü görmegül Onun için bağrına dağlama kıydım Akıma oturma, açmarlar. Olara diye olacak yigit nikahına da gelmeyenler. Son sinem onlar dünyadan öykölü. İyle de varınıp bilen oklar, utanyalar. Çok iyi olmalı bir de beni yaşlı. On ahlak bolsa gözlerine de görünmeyen. Hav! Hiç okul. Ben böyle kelime. Okul. Yer yazdı. Bu ne zina? Entek kendimle görüşürüz. Geldim. Yerin aydım kadir. Korkma. Yer titren yok. Tova beterinden takla versin. Selamun aleyküm. Sağlık mı? Aman sağlık mı? Hudaya şükür. Onuşmaz hadi. Geleydiniz. Hoş geldiniz. İtini de mi yarakta aleken? Gözüm diyeyim. Tuğulem. Maskara var. Tutmağa hiç bir yağda olmadı.
Sen düşün, kuştxanada yarış, ulu yarış boldy. Bir ödüm 10 metre adım karşısına uğraştım cennetçan. Sen beni bagışla cennet. Sen meni astırmajak bolsaň gün bolşy ýerde. Gitmek para yettin de. Sen beni kovyanmy? Kowayan. Näme gitmeli diýäňmi? Gitnersin. Giderim. Hana ýaňy tek. Gidişiň göreýin. Hana bol git de. He. Bar. Yeterim giderim. Gidiler. Hoş kal. Oy! Günün çıkmasarı! Kövüşün başını yesin. Üyedin ağır maskara. Bir de miyile maskara ettin erken. Ne? Algışıl halan namaz. Ne bilin namaz? Yalnızdan yanık olup sevgim diyen var ya hasen. Maymun sen yollaşın olsun. Kıştın kavrunda dikilsin. Ne? Bugününe ne tayını maymununa verirsin. Allah'tan bartip kuştun kumarını bu dünyada giyeceği ağlayabilsedin derken. Ne? Kuş tanağını başında yumulsun. Onu değil mi? İyidin ondan önleyen. Hello гражданин. Nereden yerim tatlı? Heleyden. Uy. Ayalın aç gelin. Mena şu yerde hiç ayal var mı? O ne hil ayallı? Sevgili ayalının. Ana kovulap yetip geli. Görem akmay. Ana sen durla sen kim varsın? Familyan ne mi? Grossmeister Oralov. Alo. Gel hanım bey. Sizin bir grossmeister'a kaçın ne alır? Familiyatı Öda Batvin diye. Göre bu bolyan zatları. Ömrümde bir gedek generalleşim parada değerli, yığınımı değerli hanadan çıkarma için eğmeli oldum. Hani, min maşina, min sartırak. Cennetin öğür tağın değerliğine inni göz yetireyim olsan gerek. Göre, hey nikalar öyünün botoğusunun gelin kaçıp kayıttırdık işitmedin. O bizim ne hil vecera etti. Biliyorsun, kemine şahir şu tetelli hileyle hakkı nemeler deyiptir. Ey ağalar yaman hatın sakkalın çıkmana gider. Ağrayın yere dökür kara bağrını kan eder. Kara bağrını kan eder. Mine dil şunun özünde seni ayyalı görmegey asıllı nädeninle çatmakçı. Dayı, men ölenmekten doydum. Men öldüm meşertmeli. Men kedil. Yönü tanışmak için sağlık nämer? Hakiki sağlık son gelinin yanına giyirini de verin. Sen yattı ölün becert. Menim toy şahit tutayım. Sen sonra razı mı? Razı ho, men hep bedada razı. Yine tüy kira olmalı. Varanga tutmasın. Hey daddy. Sizin asıllı yağınız var eken. Oho, Türkmençilikte uyanı oturmak gelişikti de molin. Uyam kimin manglayına yadılam ol, sol bağıtlı adam mol. Ballak bu zatlara gül yal düşünüyor. So sebeplem ol birden mortoyum so görünmeyen bir hilrek gördü. Özüm becerip geleydim dedi. Neyme? On yetmedi var mı? Yok, tolunman. Hem de gül yalı bu neme de erkekten gidecek oyunu. Düşünüp şey değil de Men yeğenim o diyen zuvan yigide hada. Katı Dimet tarikatlı adam. Vah, gatur alp pulparyanam derler ol. Dimek sıpay. Görmüğünü dur, iyilinkiden artık maç hiç yeri yok. Ay erkek kişi diyenin eşekten sana kola uytkası bor ho. Vah, o diyen geplemsem derler ol. Önüsü tüz.
Bize gerek zat. Lal bolamasa, bal bolurdu gepim tümmök yeri. Gıy senki. Ha? Menki? Yo, siz bana düşünmediniz, sizin yegeninizin ki. Onu ne toy sayın tutuvermeli. Yegen sizinki olsa onu görmüyor kökman der. Toya tayinlik görelim. Hova, men ehlice goşlan bilen. Ömürlük. Küçük geldi. Ömürlük gelen bolsaňyz, ýylyňyz ýel salmaka gelen jeriňe gidip bilersiňiz. Biz ýa başga bir bilen guda bolduk. Inni giç. Ballığı çağırsaňyzla. Başlam. Sidenni ballan gerek yok. Men size aytdym ahyrin. Biz ýa başga kişi bilen guda bolduk. Toyun sehedini emmelledik. Ödem asıl ýeriň başgarsa. Adyna da ýumşak gyz diýerler. Ödem aýyň bölecigi. Ballığın öde ödemi? Ballık. Sizin toyuňuzdan soň sanatoriyada ödeni bejerdi ýa. Gelinler urşoýdan ýany ýollaşyny ölüň şäler garaşdy. Asyň sabar takadyňyz nikalar öňülde etmedi. Puh. Siz oň bilen ömür boýy nädip ýaşajakdyňyz? Vay, men aşoň bilen ýaşamak hiç wagtym niýetimde ýokdy. Näme onda siz oň bilen gidip peçe oýnajakmydyň? Hudaýa şükür şulara göçüp gelmenim gogolaydy. Vallahi adam almadı. Vay, sizin nädik ýüregiňiz bar eken. Men aýdym siz erbet bozaýdy öýtýär. Yok. Sizin aýdymyňyz meni bozmady. Sizin aýdyşyňyz ýüregiňe ajaýyp. Sen törüňi bezenek maňa nesip etmedi. Bir bar eken ýok eken
Gıydi teyerken o Yigit munu duyarken Toyu toңa koyarken Hey Toyu toңa koyarken Hey Sevgi demek keygim dermansız derttir. Men on dermanını taptım. Bilir bolsaň, o keselidi açlyk bilen mezermeli. Biz hazır sen marada ähli zady açaçan biler. Näme bolupdyr? Näme boljak? Nähil çykalyga bar. O zatlar men özüme aýdyp biljek. Men günäm tanardan kendir. Näme aýagyny ýyr basdyňmy? Ayağım ýygyr basar ýaly. Men adamym ýok. Näme helelini söýdüňmi? Vay, towu daş etsin. Ol entek öýlenmedik. Agy. Sen onu diýerligini öýdüňmi? Howa. Men onu zorlap özüme öýürjek boldum. Yüreğime yardım da. O näme özüňdirken ýaşmy? Ýoklu. Gaýtam on menden epesli uly. Be. Şu çakaçyn öýlenmenmi? Aýdyşyna görä ol entek aýalysyny almadyk. Agay on ýaly meýidi başyňa ýapjakmy? Oň ykbaly maňa indi aýan boldy. Şu wagtda seni öýlenmeniň sebäbi maňa düşünükli. Sen onuň goçy däli, geçeken, elini degirdiň paspara bolaýa. Biz ellek gördük uly, hiç nenem däl. Hemme zady ýerde ýer. Dünýädiň dörli. Tutun beni. Towa takdir beni hekayet. Sen o geçiň. Kerpişden gurulan köşükde ýaş kelidlen toy boljak. Ine de oň Mercedesi. Oň adam ýumşak diými he? Keýgim kartlar adyny ýaşaýan ýerini aýdanok. Töwrekde kerpiçden bir köşk bolmaly. Ine köşük, ana köşük, çağır tarafımız köşük. Yumşak gıyt haýsy köşkdeki? Han, hol ak ýalpynly köşük. Nereye taraf? Sen kim? Nereye taraf? Divara taraf gel, divara. Geliver. Selektora gurla. Hello, monsieur.
Bir balların kasarı öttürgenin karnasları. Allah'ım akran, beysi. I love you. Good. Yes, my friend. My friend. Balların daha iyisi bir de. Bu zatları duydurma anne. Öyle. Gelin mi olsanız ne mi? Gelin, geçin. Bağışlan, sizin uyağınızı bilen yıkıcı adım gürleşeyin. Siz olsa oturuverin, çay pay için. Bu bol perşemde men gaty yaran ok. Men beýle halkara galy goýuklaryň sebäpkäri bolup biljekdir. Lan bu düğütti. İtmeli hareketlerini özünü duydurur. İdil ağzımda sualarını yapar. Bu çay. Çay istiyor musunuz? Buyurun. Ne edip düşünürsem gelmey. Please, tea, please. Çay, берите çay. Ёлки. На, держи. Oturun keyim. Bolmasa menden etjek rahatlaňyzdan Din arkan gaýdaýmaňyz mümkin. Siziň ýanyňyza geçmek üçin men şu egnimdäki sılgalar giymäge mezur boldum. Wagşy bir güt penjetini düşüp biçaren kimligini göreýin diýdim. Hey, siz ýaly asylly maşgalany odoklamagy neden düzýe gelir? Dogry aýtdym, menim şol ýer ýudanyň betbagat gelinligi. Menim barlagyň gelinligi o ýerit maňa da öýrenmäge andışdy. Agy, sen näme depmek kermi? Köşeşiň daýda. Hey, erkek diýen milletiňem belli bir gipi bormy? O meýit heleybat biwepa. Men o barda näme diýjekmin bilemok? Näme diýseňiz men ballagy siziň tanaýyşyňyz ýaly çyn tanamok. Onsoňa näme üçin men siziň gipiňize ananmaly? Aladaňyz üçin sag bolun. Tanamayan, bilmeyen adamga nenin turmuşa çıkacak? Hey, adam oğlu, tanamayan, bilmeyen adamsına durmuşa çıkarmy? Mücerrede taýin edmi? Birden seni on sul halmasın abi? Tağamı men bal ýaly bişirýän. Erkekleňem jany bokurdygyny nädesiň bepesinde götüräýse? Vay mani, hey tağam bişirip bilmeden birden anmamy. Senden has gowy bişirýänler bazdandyr. Sen taşlap. Şolun birine gaçmany hiç satçyda görmez. Erkekleň maksady bizi gulgyryna getmek, ezmek. Sen şoňa düşünýärmi? Vay, men garnak bolasym gelýärdi. Asyl bolpon isleýäňdir. Şoň üçinem ballyk. Size dälle maňa öýlenýär. Ahir zamanyň gelçegini eşiden garynça daragda çykyp maşga edermiş. Ha oğlum, bacıňyz bilen şirin terleşdik. Batly bolun. Çırdyk. Erkeklerin yumuşak damarına oğu şeytanının kovulyan ekeni. Ballağın olayı yem zadılattır. Zoracan ondan tamamı dey. Bizen töwünü görürüz.
Sen şu ballığın öňünden çıkan gancıň ýygyna telpät ýören gurramsyk. Eşitdiňmi şonu? Dur diýän. O tökmet sana kim suwurlady? Sen şu men ýanyma getiren şeýle suwurlady. O ýakda sururtlarmy? Wakyýoň, daşary urtulaşyn diýene o ballan gelniginiň beri. Sen näme bir de aladylar diýjek bolýarmy? Seni öldürden op assaň ama. Näme adamı bir görmän, bilmän, godawanýanmydyr he? Aho, biziň daýatyny ben sormamy ýaly bilýärdi. Wah ağamcan, men oň daýatyna çykanmaga. Eşitdiňmi? Gepin tümmek ýeri. Men şu ballak diýen meýdi gözüm bilen görmesem, gürleşmeden doýup almaz. Oho, başlandy. Of, köşeş ýigin. Men şu ballak diýilýäni. Eger daýatyny meňdemeýän bolsa. Damagyň tersine salaryn. Eger şu diýir bolsa diýirsini. Göl bolsa matlygyny ustak getiren. Sen köşeş sesini çykarma. Häzir. Yallar geynen bolşup ýylmanak bolşup ýüzlerine de epesliň çalyp Olaň bar maksady biri erkekleri zadylap, hepbik burup kapana düşürmek. Hele diýen milletin hak orny ojokda bolmaly. Çaýyň demlenigi, kätäň çemlenigi, naharyň buğuly, äriniň murty toğuly, eşigiň ýuwulgy, ýeýmän içmän tüsse bolup, mejnun bolup eplenip ýatmak, barıp ýatan samsyklak. O diýen delallaň ýa düşde ýa ertekde bolmaly. Rahat aýdýan gardaşym, rahat aýdýan. Beýleden anyr hiç wagt bolmanam, bolmadam. Giyecek almakan patla çocak şeýre bolmaý. Bizim partiyamda giyirjek şunyň bolsa. Olçak diýenmi? Ha? Ine şu jaga diýeri. Men ömrümde aýlykdan maşalada gol çeken adam däl, aýryň. Sen teteller bilen biz hiç mahalym dünýä jemgyýeti gurup bilmez. Eşdiňmi? Ine sen öwýän helelen iň bärki joýuny. Şu eşdiňiň hemmedem helelen göpürdüdi. Ine şu jaga dyrnak ýaly gamyşda goýanym üçin olar sanatoriýany jumrup barýarlar. Birden menine, täret. Ştüýdükde çalaýdam näderler? Bolaň derdinden nähä saz çalyp bolýar. Ne de bir adam şekilli içini döküp bolýar. Menin ismim Kestir, şoňuny düşünmedim. Özge bilen hergiz suluk alışmaz. Mal vereýin diýsem, güçdüm ýetişmez. Mende ýokdur mal, boýuňa döneýin. Eger onyň gül ýaly maşgala bolsa, näme üçin sen güçdüňi berip duraçýadyň? Näme üçin sen göwnüňi nähak syýyndyrypdyr? Gaýgy derýasyna gark edipdir. Kuştun halamayamşın. Ey, özleri bolsa pişik diýer, gurju diýer, kara kepçe başyrana çenni öýüne goýber. Doğrudanım kepçe başa bolan oklay. Bak, olaň milleti başgada, olar bir de ömürlerde düşünmediler. Ay, cehenneme gittiler olur. Ardın ağam. Sen partiyan adı näme? MZP. Hava. Şeýle partiýa bar. Müjerrid ötjek, sallaklaň partiýasy. Ýöne şu resmileşdirmek üçin adam sanymy ýeten ok.
Ne adam? Eger senem gol çeksen, eýen biz iki adam bolýas. Hey! Yüpün üstünde odun koyuyor adam der ekenin. Sen yal ırgadım bilen protowda yaşamagym islämok, bir howada dem almagym islämok. Sen sebäpli möhredim dolmanka sanatoriýanym hoşlaşmak. Yok. Yer yok den bolup meni bir adamny otaga sizin ýanyňa saldylar. Yok. Şoň üçin men gitjek. Yok, size gitmek olmaz. Men gitmeli. Size gitmek olmaz. Siz ýaşaýp berdiň siz galyn. Gelik kızlarlarla keyip çekmeye gelipsiniz. Hara taş doğru müşalardan Men dolu haydi ver. oňaşyz diýen. Burada çöktü ýatmaktan iyi. Yok men gitmeli. Yok. Haydi keyip çekmeye gelipsiniz. Keyip çekin. Gaýtama dürbüňi tutsam boldy. Sen şo daktar üçin gelen bolmaly. Ey tova. Men üçin dünýede iň mukaddes zat sabır. Şey diýle. Siz kim? Cennet. Uy, bu men ballık. Uyanıda eğlenecek yigit. Sizi hem uyanıda yumşağı görmeyelim. Ha, ballaksan niysene. Siz tüz wagtynda geldiňiz, gelin. Uyan başıma şeyler oyuna falan. Ölsünü ya da jirisini ballan getir diýdi usta. Hanı men yumşacığım. Men oň bilen görüşmeli, tanışmaly. Wagty ýewjum seni bir bagryma bas. Bir içime sowady. Ýöne bagra basmasy ýok. Men siziň elmi dama yumşacığımı görüp beren gözleriňizden aýlanaýyn. Men tizden tiz yumşacığın ýanyna elsin. Oň bilen iki çekgiriňim bar. Aşk ýüregiň lört dep öz günüme goýany. Vay. Yar gitti sergezdan menim aşkın odunna örtenem. Kanna varsa men varmasam yar bilen döwran sürmesem, Zehraning yüzün görmesem. Ballakçan, ilki bilen iki jigmet, iki erkek bolup, erkekler Ýa, meni gerekkä onu soňa goýaly. Azkem tagapyl edin, ilki bilen men siziň geleniňizi oňa duýduraýyn. Olam öz pikirini jemle. Özün nürsesin. Ha, men şu bagtly pırtatagat kän garaşdym. Durun, gelindiň özün jip görjek, özün jügen begen nürjek. De. Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Siz Laman ağa mı? Ballan daýysy mı? Edil özi. Men ýende siziň ýegeniniz barda jaňa diýen. Ha, töresenmi? Maňa onuň özüni alyp barşy bir hili yaramajak bolýar. Ha. Şirketlerin bir hili ýok. Ha, näme bolupdyr? Ola türkmençilik gelişmeýän zatlar edýär ol. Şol ýene bir gaz eden ro. Onuň ýuwanlaý bir hili dünkü daşarurtly garnaşlygyň üstüne. Durun tek. Bärde bir gümürtük guruna ballak geldi. Men häzir ballak. Ballak bärde bizde. Söylemi? Sizin derre ustak gelin. Düşün söyleyin. Häzir bardım. Çilim. Açıp ver. Ot. Otlap ver. Otlama bir ver.
Sen bana ne içirdin? Bekir mi ya Dakkun? Napolyon konyağı. Salam. Salam. Men otlu koyuna köyüne döndüm ho. İkimiz sınlıqı uğurlaşmada qarnaşlığımın başı varmadılığı maktımal. Siz meni bağışlan. Yöne yegeniginin tertibi. Bana düğünün yarana. Salam yok, helik yok. Utanç yok, hayay yok. Entek zehed alınmadı kıyırın yanına. Vurdu da girdi güpürdep. Bütün ömrünü sarlıqlıqda geçirsen, sen onça da olmazdın. Hani men soňa anlattın? Ya aman ağa, men size yine de burada aytmaly. Hawa? Yegeniniz bir kili oğunup gelýärler. Men aytdym ha. Onu bakmak gerek. Ine yumşak kızın zehininin ahlasyny gerekleri. Yegenmin balty getirdi. Men öz gözüm diye. Hani yor baraly. Aman ağa, siz gaharlanmaň. Ýöne men size yine de bir zat aýtmakçy. Gelin bäri. Gelini bolana näme? Nikah çelini beýdip göre başa düşüp bermek bolmada. Çoğul yanına girişi çıkar yerde çıkana keniden Türkmençilik diýen bir zat bar ha. Onu näme taktap dursun beni? Yor baralla. Yor. Yuwas. Olara gumriyatça kuburdaşyp çıkartyrlar. Men ballık delle, ballıgın gelinligi. Sen ballığı terk etdi, onun elini çek. Näme? Sana ker bollu, kör bollu, parkı yok, eğer bolsa bolya. Amaňa diňe ballık gerek, ballık. Oy! Oýam. Gelin gıylan barsı onu yığınına terk etil. Ballık tüs yigit eken o. Gözüňiz aýdyn, boşluk. Men oýam ýumşak gyýda siziň yegeniniz ýarapdyr. Yan körüňiz men ýegenim barlyk däl. Her bir pırlyk seni öňüňde öýüp berdi. Hany durany? Dur Ravun! Saklan orarımızı! Önüzüne! Tutun yurt yıkan! Gerek yerini izleme bulamı çıkar! Vay, yankı elin. Men ballığın gelinligi dip üstüne çömdep dur. Men ballığın gelinligi dip. O nähil barlan gelini bolsun. Erkekden bir gelin barmy? Men yegenimi töhmet atmaň. Vah, huyucugum bir sade bolýasyn, jaň bolýasa jyýymjan. Siziň ballağınız, yegeniniz bizi matkar etdi. Yegeniniz bizde näme gilliýän, on kemi barmy? Näçegede gaýtmal ol Grossmeister. Yapgan ul ýarysdan geldi. Ýa-da özüne sanatorda seýtlýär. Can ağam, şu uğulini sen Hasan bet etse. Arkan yatalı ho. Şuya bet ediläýmez. Maňa medeniyetli diýince almak hiç kim kadagan edip bilmez. Ara içemok, paýş tögemok, keleý getiremok, hakym var çalacak.
yani. Emir ver tüydüm koy. Ödüm bir durun uydur. Beni ödüm Yoldaşlarını hem görmeyeyim. Olmadı şunlarla ödüm pencereden taşlar. Hormatly gelirler. Jenaplar. Tüydüğün vadı hiç. Dep taşalda kıyamet kopuyor. Mağananın ol artist. Gelin halk artistine türgüleşmeye yağda töredölün. Bun hak haydi men taşırı urdu, gastrolog romalı eşeğini taşırı urdu. Hadi urdu? Nokota. Daşarı yurdu. Daşarı yurdu. Yalı varsa başı hep. Baş üstüne. Arkayın tayarlık görverin. Hadi men bize margirlen kurultayı olmalı. Çıkıverin. Çetmeye radiylik verirsiniz de. Elbette radi olur. Margiler tüydüğü bir başlan. Yılanlar tüydüğün varlık olur yadır akırın. Tüydüğün sedi. Demasmadan, soğuklamadan, ısıtmadan, kalkıntılıkla dermandır. Kimin demasması var? İçinde demasmalıyız var mı? Kim demasmalı olsa gel verin. Arkayın gel verin. Biz onu novasız kabul ederiz. İşleyen mi? Her vakit. Hormatımız için çok çok. Sağ olun. Halk artisti her dincini aldın. Türgülleşsin. Taşırıda gastrolog olmalı. Sonuçuna son gelirsiniz. Ayarlan kimdigini nähe göz yetirensin, ha? O sen bizim partiyamda giray. İyi sasan. Hey. Senin tek. Vay ökünürsün, ha? Öyde kim var? Hey. Men ballak. Sizin uyan hakta gürleşmene geldim. Elay dünyanı ballagallay. Siz onun men hakiki ballak. Eger sen sağçılık gelin bolsaň, onda sen giýje galyp. Bizim guda bolun. Hakiki öz ballagymyz bar. Men size giýe boljak da. Beýerde ballaklan konkurs ýok, sür arabaňy. Sizin uyanıda öýlenenimden asıl öle ayarın. Durla senen tek asılma. Men urda aýyňa jaňa değil. Onun asyly ber. Assalamu alaykum dayı. Ballakcan. Geleydin mi? Geç hani geç. Men sizden yeni bir gadaq qeýdiňiň radylaryny almagy geldim dayı. Kakafi. Geliver men düşünmeyecek bolyan. Una. Ha. Garnaş. Geleydin mi? Cennetin öz bilezi tirkeşip gelmeye utanaydı mı? O berde de mi? Bir daha onun irdeligini senden soramakçı. Vay o tide deyip gitti ahiri. Koşuların altı tide gitti. Ay oğlum. O sizde yok mu? Ne emorlu? Ya yeni kâişeydiniz mi? Vay. Sana diyen. Kâiştiniz mi? Men bu ýigdiň bolşuny düşünýän näler? Bizim häzirki barýan yerimiz bolsa diň arakxorlar bilen keleýi gowlaşýanlar diýinjelýär. Eger otuky sen aýtsaňaly internet bolsa, ol hökman bayramalla bolmaly. Sebäbi o ýerde diňe göýdü götet kirdenekler bolýar. Eger ol guragly, ölagly ysmanlardan bolsa açmandan göller. Ýok, bagyşly bolýan, oň otukdy şeýk mütürine hadrak barda onu ol mollagyrda bejerdiýär. Vay, ýüregi düşdüňde nakkallyň behekde gatyraksy. Ýok, sebäbi şu hadan öňkärimden galan miras. Häsiýetim şoňkyýal neji. Gadyny batdyňça beter çykýar. Ah! Şu erkekler meň elimde bolsady, näsbetligini bilýänler. Geleýdi öýdýän.
Han cennet. Tüy sahibi atın ne geldin? Al şunu maşine sal. Eğer ikimiz mal geçirecek etmeli. Sen gelinin edil öğüdüm için netten yer pitiklep sayladım. Kanam bağışlı, hüncü deyişli, akmaya gayrıdır diyen peri. Men senden cennet sorayan. Hey yegen, senin tek yumuşak kıydı görün ok. Hadir bararız. Görürsün, söyürsün. Olar yalgı yağtı yalansı da kutardı. Men hadir şollardan geldim, daha iyi. Bilyan, men bardaktan havarlı. Sen o diyanın senlerle erkek ışığına giren ayal. Ay canay, o tay barkadan men ödüm. O tayda ayal emişliye. Men koydular. Ödüm. İyidimi isal koydular. Hani yegen, gepigin tükette maşinemin mal geçirecek icağı alıp baraya. Hayri işi giyicağı koymak olmaz. Hani gör hani. Gör Koy hani. ver beni. Gör diyen mi sana? Men ayağımdan pek çekti. Seni. Ha. Seni, sen niye gör? Ne ettin kan? Vay gitti. Dur diye. Dur yerine sana. Taşla diyen! Taşlarındakini taşla! Neymiş oldun Mali? Yan sen beni ayarlardan halat ettin. Tamar yalkın ömrün uzak olsun. İnnem men seni ölümden utarıyorum. Biler olsam, bir ayar. Eğer ne ol, sanatoriya uğradanına bir çişe kanyağı ağı garıp berip koyuruptur. Onun palatadaşı bilen içenine öde diri kalıptır. Men yal ağlatamızık yollaşım şopille ölüp çıkartayıptır. Boltoda dekreme yardın. Partlar yal granatta alabi. Ey senin. Ortamam arak beri uğradar yal menin ayal yok. Arkayın molay. Öyle mi? Onu sen onun bunu haydi dükkandan alın. Eğer təcirliğin dükkanından satılanan olsan, olan hemme jarag yatama. 1199 çüyüşesini deputeleftalananı doldurup satılmışlar. Olam duruşunacık avi. Neyemeden? Deputeleftalanandan. Yok la yağım. Men bunu yoldan taptım ahırı. Öyle mi? Yoranlı mı cınkılladın? Bu dürbünü nereden aldın? Atmayadılar mı? Atyadılar, bayvır atyadılar ha. Şu atışık arasında var, Nemis general bukdoklap men karımma gelirdi, men şopirlede utup dürbün aldım. Sen orşa atlaşıptın o. Men sana katı yaştın ödeyedim. Sen asıl veteran ekenin o. Men mi? Uruş veteranı mı sen? İnne ayal sana ayal hükmüne gerek geldir. Bişir düşür, pırpırlı boşun gerektir. Ey sen bütüşlüklü, menki söygü. Ey vay sana ey, sevgi. Hakiki söygü. Hakiki sevgi yok, yok hakiki sevgi. Hey. Hey. Olar ömür terede. Ne hakiki sevgi. Evet. Eğer şu nefetin kuşun bağlamın çıkmadık olsa, benim öz sevgilim alıp bireyem ölüşkül olmalı. Öz sevgimi yitirip entek karasını görmedik kıydım ölümlerine söz verdim. Onun adına ziretsene, yumuşak. Hey şeyli bedroya atıqıyla da öğlenip bormay. O kıydan kaçıp ölüm oynuyordun şu yere yattım. İnnem ölü açam şu taydan çıkmam. Sürer. Ertevip derdimi bilmez derdim bilen tebip gelmedi Leyli bizi göze almaz men gibi avara yoktur Ahir ölür men biguman bu derdime çare yoktur men gibi avara yoktur Sal ver. Sal ağam. Sal. Yine de sal. Sal. Sal.
Şehirden taklap can çıkkana boza kapinası var. Salağım. Balla qoranıp suyurdu yaşayanı. Onu sorayan kim? Gelinliği yumuşak değil. Kim dediniz? Gelinliği yumuşak değil diyen. Dur diyen men sana. Otadan çık. İşin yok ota. Gel Ali, gel gel Ali. Hey. Bir işin içine. Ödüm çağırıyla çağım çıkayma. Kädir men oň gözüne ballaw gorkaýar. Näder äär görnüşdeniň dädirä ümdüni tutturaberdi. Tanış bolalım beni yumuşak. Toy bunu da anıklayın kendim. Ya içeride gürleşöyle ya da dışarıda beyt durmalı. Näme diýseň lan keýim? Mana hoý ýerde bagyň içinde gürleşäýär ýa. Ballak. Ay ballak. Ballak. Oh! Ay ballak. Han tursana. Tur yerinden. Baştan bela soğullu. Kelläni etege salyp, yumşak gydyrı gepleşige hut men ödüm gitjekdir. Sen arkaýynma. Ömrüňiz uzak bolsun ağam. Bolýa. Yollaşdyň. Edil seni ýaly bolaýsa. Göre. Utanman erkek adamyň üstüne özüni gelsin diýsene. Men yumşak gyda razy edenim. Bar adyp boşduran daýym. Men häzir sen adyňdan diýjegmi diýip, şu jile gaýlara edil aýagyny sekme diýär eder. Oturup gürleşäýelin. Yok. Dik durup gürleşür. Yaşy, dik durmaly orada dik duraýar. Hormatly ballak. Hany, suw jormaty ýokly. Ine monyňyz maňa ýarýar. Be. Birinciden men sizi tanamaga mesleňok. Söýme kakta ha gepem bolmaz. Üstesine de men bütün dünýäň erkeklerini näletleýän. Wahy. Sene keýim men tüýs ýüreşigim mollun. Men atyly bir göýekdäki dilegim ýerde oşdy. Sen sypatyň görüp men aýallar taýpatyny bütünle inkar edýän. Ine bu sözlerini için men senin boynuňyza böketim gelýär. Ay, men sypatyny. Senin sypatyňy ol näme men diýdiň lan, ol bir guşşaga wadyr. Näme muama çörek gülüp diýdimi? Alehe kik ýok. Ha, hüpip, hüpip men diýär. Men mi hüpip? Ha, weten. Men hüpip ha? Ay, ha wala. Men hüpip. Indyuk. Boşluk! Göden aydın boşluk! İnni ol! Tağı duvarı yumşak kıydın adın tutmadı yaletip koy verenir. Men ona diyen zatları erkek göbekle geçirmet. Doğrudanım söygü diyen zat adamın karanı kapar eken. Yerden o karı diyen nimet aşık bollun. Handurin tek, dur diye. Kimmişin ol garrı diye? O garram de diye de biler bolsaň ehli elin gıylar oň ýüzüne ser tepil. Doğrudanım söygü sen karan aptır. Görüplige diýemi? Men onu kucaklap, bar güýjüm bilen bagryma bassam. Men ömrümde beýle görmegi hem huzurly, akylly erkek görmänim. Men seni söýdüm, şoň üçin taňa durmuşa çykjak diýdi. Sen yumşağa
Aşık olup hetere çekip görüm. Bek belli, Abdullah hele diyen milleti hiç mahal söymennim, hatıratam çekmenni. Olurdan sen yali yer kutoruyunca kaçmannim. Sebebi doğrusunu aytsam hemmedat başkaça bollu. Ona ağzımdan geleni deydim. Ökülettim, kaharını getirdim. Sen dostun hatiratını men kulak çekkeme şapbığamıydım. Bey be, bundan gelip çıktı o. Görev olan zatlar. Mehmet çek olayım. Sen edip oynattık diyecek olan. Ey kişer, yakşam mı iş etse ökeni. Beydiysek oyun olundur, üstünden gülünür ötmez mi? Bilinse ikimizden yüzünde seyretmezler, ikimizden bililikten maskara bolya düşünüyen mi? Ödem sen sebepli, sen keleyva dik düş düşün. Ey menen temli, bile yaşayabilecekler. Ödem zıp derdiğin şaliyan. Kahar etme ağam. Men günahkar hoğum, men düzülürüm. Ol häzir seni gördü. Yumuşak bir kaydıp düğüşüne de girmedi. Direntek, me torbanır. Allah yarın. Dur. Hova. Yumuşak değil mi? Siz häzirime de duşmalı. İsteyen mi? Şu duştan yanımda gel hemen kovu olacak. Sen soruyalar. Gayret edin de gelin. Hava. Yaxşı. Valya. Doğru. Düşündüm. Nedir var ya? Dur. Dur sen körün yok. Sen bardağı bulaştırırsın. Ben özüm gidip özümem gürleşecek. Näme tolgun ya? Men özüm şükürleşip akıl başta düşünüp bilecek ha. Şeyle mi? Düşünüp bilecek ha. Mene bir en tepkiren gödökmüşüm, bu olsa akıllı başlamış şeyle mi? Hemen mülakatlı gürleşip düşünüp bilmedi diyen mi? Ben bu zatlardan daşlaşıp görmüyor diyen. Yer bolýada. Gitsen gide. Yönü koca eşiklerinden geyingin. Bar gowa eşigim egnimde haw. Şu şulhan bilen sana töre gelme utanam okmy? Me. Men pençegmi? Al. Geyin. Mamali kiçi ola hemen. İlk vada adını kimden aytma. Adıgız onu şimdi parksız olur elet. Parksız olur ya ne men on manglayını vereyim. Hey, ne diyorsun o? Ayalımı vurulur mu? Hele halkını yılmanak, suucuk, süycüte duran sıypala versen, adına belede dursun, yurduna miyattan çıkar. Derruvum 60 sonra var mı değerli? Gupır tapır, radilum sonra. Düşünükle mi? Beybe. Var, hadi yürü. Yolun ak bolsun. Nikah möhrünü bastırmam, berkilemem. Yolun ak bolsun. Var. Bestir men gidiyen. Eger ballagyň ykbalyny saňa bagly bolýan bolsa, men bu ýerde körüm ýok. Dursana ha işte diyen, kanıgılmalık etme. Men häzirin özüni oň ýanyna baryp sen bär dedin. Düşünşmeliň bolan çekmejek aýdaýyn. Ballagyň özünem şu ýerde dikeýin. Başyňa dönen ýalbarýan, meni gelýänçem hiç erik gitme. Yer bolýada. Ine şunu oňa gowşur. Kimdenniň oňy özi bilir.
belki de te has odanrağa, yaşırağa, umuman başka karasan tanım. Meni hüyüp meňedem üçin bagşlan. Men sizi başga uşo, ýagny tağus uşo meňdetmek istedim. Isleteňiz häzir men siziň öňüňizde diýde çökeýin. Oy, turgurin. Bäri hapagry. Men gaýtmakçy sizi bilenem. Ömürlük hoşlaşmağa geldim. Siz men gaýtmagymy makulleýäňizmi? Ya bu meselede siz başgarak pikirde? Hawa. Menim size ölen wajyp zatrak aýtmakçy. Men aýtjak zatymdam siziň ysbaryňyz düýüp götür ütger. Siziň söýgüliňiz şu ýerde berdi. Näme diýdiňiz? Söýgüliňiz diýdiňizmi? Men size aşık bolanmy nädip bildiňiz? Men bütün ömrüme siz ýaly maşgalan gözleginde gezdim. Siz maňa düşünýäňizmi? Bu ne bedbahtlyk? Bedbahtlyk? O näme diýdiňiz boldy? Siz pençeňi tapalapsyňyz. Ay ýoga. Şeýlemi? Çıkarın ertiriňizden arasarak getireyim. Yok aýdýanyňyz näme? Men ertire çykjagmy näme bileýin? Hiç mahal. Bugünkü işimi erte goýmak bolmaz. Siz dogry aýdýanyň. Näme etjek bolsaňyz? Geliň. Şu pillediň erte goýmak bolmaz. Siz bu yerde näme işläp ýörsiňiz? Hani uğraň bu yerden. Size näme gerek? Siz berdi ýaky ýaşaýaňyz, maňa denany gerek. Düşünýäňizmi? Oy meni, düşünýän. Göteriň şu yerden. Güm boluň. Gümüňizi çekin diýen. Hani boluň. Diýen an gerekmiş. Meni bir diňläýin. Güm boluň diýen, bolmasy milisiýany çagyrýan. Cennet, biz gürleşmeli. Ballak, men söýýänlidi. Seni mi ýa yumşak gyýdy? Kana aýtsana, sen bu gedek kimiň rolunda boldun? Inni bu zatlaň farky ýok. Diýsene, hiç ýere bytnama, haýyş edýän, getirip öňüňde dikerin. Deşnekli, demek bu zatlaryň hemmesi oýun ekenne. Bestir, bardak butordy. Häzirgiň özüne baryp, uly gok bilen bardady tep-tek edip gaýdaryn, äber penjegi. Ýalbarýan beýtme, düşün. O nerede senip ýetir waryny çekýä. Bir jemint giýjak alan üçin sen ony itten alyp ite berdin. O bolsa sen marada ne ýaşdan ne ýamandan birje tödem diýmedi. Seni ömrüni görmedik, tanamadyk, bilmedik ýaly. Sebäbi ol diňe meni söýýär. Men üçin hasrat çeken. Ol diňe men bilen bagtly bolar. Sen o hakda pikir etme. Sen barp ýatan ary bolar ekeniň, alaja me ekeniň. Ayar tip kalmış. Oy, çekilin. Çekilin diýen ýok bol. Ayır diýen. Men köleňe ýar bol, men bilen buyruk. Men özüm geçirä. Haşy diýen howpla adam diýen. Manyak kelip. Milisiýa. Utançlı. Beýhaya.
Olayam gidip mi? Kim? Ballak. Bir yerde ballak görem yok. Bir mediyanın yeride yapışıkkarlı hedirin bir yerden çıkacak yer boptu. Şu yerlerden tepiyor. Sana. Bunu menden kabul et. Ve sen tansın mı? Hamana onu sen tanıyan nersin o? Men şunu bilen soryan. Bizim ballağıma. Sen aklından adasıp yürümün. O ne hilak ballak bolyamış. Yankı men idime düşüp beni kovalap yürün adam abi. Ay tova. Hey! Hey, sen etiyanın ne? Ey ağam siz öz zatlarınızı men çamadanıma salıp durdunuz da. Çıkar gala. Sen o ballıkta Abdullah adını ayttın mı? Şonu gördüğüm, ödümün kimdiğim güppeyattan çıkarıyan. Onu söyleyen ayttın mı? Onu ödü biliyor eken. Bana durmuş çocuk dedin mi? Ey can ağam, ikimiz de bu zatları yarım sekundum eglemek bolan ok. Ha, yumuşak kingidin töngü edip bir deyin tak. Benim öz cennet canını tapıp yamış kıtanın radilini alıp tarpa öğrendim. Sonra mı gidip kuş da oynasam? Ey demesene. Gitme ağam. Sen baktın ağda vuruna geldi. Benim olsa bar hadi. Baştan başlamalı. Ay, bağıt neyme işlesin. Yumuşak kız. Men nälle, o seni söyle. Ey insan. Olen tek men gören ağa. O sene men duruydu. Menem olsa sen. O ne taşak gidibilecek? Ayağım sana tüz taşır okenin o. Şo daş olmaka da men şu yerden gitmekçi. Hey! İndi sen öz çemedanına men zatlanma salıpsın. Çıgar kalmış deydi. Belan körgüm sen pençeğinde dağ duvara men şu aklımda olsam kaydıp iyiliğin zadını giymen. At bir çıkar kalmış pençeğini. Hani ödüm ayrılığımdan. Bağışlan. 15. otogda yaşayan ballak oradışı yerine burada men onun yanına geçmekçi. Yerine. Bütün dünya yerine. Yönü geçmek bolana. Olur hedir deyince alyalar. Bu sabahın ayarlarını utanç ayağı almandır. Hamala artist görmedik yani. Ömrüme uzak olsun. Sağ olun. Ay, adı familyası doğru olin. Ne için artistli yerler? O kuşça. Bana hiç tadı düşünyen nerler? O men ballağım olsa, onu yumuşak kıydın yerden talya? Eğer de sen ballağım olsa, O nereden men ballağım olsun kıyı? Ola men tananok. Menem onu. Sen yalvardım o ömrümde Tanrım bir gıyır yeşilmedi Asla baktım o açılmadı Assalamu aleyküm. Ve aleyküm. Ve aleyküm. Men töre. Men uyam. Yumuşak kıyı. O kadırdanlar. Gönüňizden gelin. Haysiňiz ballak bolursunuz. Ine şu olmalı. Sizin gözüyen ballağınıza. Ana şu. Ballakçan sen mi? Cennetsan! Başın teyaz cennet. Yeni bir ballak. Menin mi seni? Hiç yere koyarım. Bak karı varım yörsene. İki ballak gözden ayıp bolly. Bir kaldı. Ey ballak. Eger sen ballak bolyan bolsoň, men uyama öýlenmekligi. Oýnalyň ahyryň. Sen uyaňa yumuşak der, menem ballak der. Siz bizim barymyda ağlap, gözümüzü daňyp, zorlap ne tanış uyaňyzy çatşak bolýaňyzmy? Ey, sen näme? Men öz uyamyň adyny bilmedi alym. Maňa mahluk duraýaň. Taktırın der, taktırın. Tehkel verme. O tadı wajipleri söylüp duraryn. Hani men yegenim? Hani men yumuşak canım? Kadırdan, ey kadırdan. O gıydinni sen yumuşak canın däl, o gıydinni men yumuşak canım. Şeýle dämi älimim dünýä, ayım günüm. Ey Aygün, sen bize kimi sokacak olan? Sen bäwenen gatyraňyz. Ine hakyky yumuşak kız.
Ine. Adamlar az kim tağapıl edin. Men hemme data ayıl sayıl edeyin. Yumuşak değil men näl. Em haqiqi yumuşak değil şu. Ne ahir vallahi? Onda sen kim? Siz men günämetin. Men beýle bulanmyçylyk bor etmenim. Men oğulla. Doğruyu aytsam sizin oğulladığınız bana hatam yaradı. Ey Tanrım, bular eniden bizim üstümüzden ölüp otuyor. Bu atlar näme alamati bolýar ha? Tolunman. Häzir özüni hemme dady. Edil şänik döňýalederin. Adyňyza gurban bolýan yumşak goý. Siz näme bolýaňyz? Sizin hakykatdan yumşak goýlygyňyz aýan bolýar. Men oýratgy yumşak däligimi özüm men bilýän. Ýöne çynmanlaryň kimdigini bilemok. Şeýerde hämen ýene ballak ýok. Selam adamlar. Aýdyňda araňyzda ballak atdyňyz barmy? Ine gördüňmi? Ýok diýerler. Egerde durmuşyň şuňa laýykly prototypyň aramyzda ýok bolup, biz onuň geçýär. Orany men yegenim däl, seňe barjak äriň däl. Düşündiňmi? Makulmy? Ine oň öýdem geldi. Yer nähili? Siz bärde düşünýäňizmi? Ine men mezhepsiz yegenim. Yuwas! Jenap general. Biz bulanma zorlugy parahatçylyk ýol bilen çözüp bilmedik, innisiz harby ýol bilen çözmeli bordyňyz. Hani? Hemmeňiz bir hatara düzülüň. Saltyrak bolun. Hani diýip geçen. Geçen aşağıda dur. Sen kim? Ön kowallak inne Abdullah. Sen kim? Oğulla. Sen kim? Cinnetmen. Bele tanıyan. Sen kim? Daý bolsun aýlay. Men ballak o yegenin. Ine yumşak goý. Ine şu bir hep göwdün näme bolsa di. Utanma, çekinme. Korkma, arkaňda men madyryn di. Men sizi diýinden başgaça ödegine getirýärdim. Görenmadim asla siz maňa yaramadyňyz. Men siz daýyňyza meňdeşdirýdim. Belki hem sizin başga öýüňizde meňdeş yegeniniz bardyr. Ýok yumşak goý. Bagtymyza şundan başga. Men ne yegen ýok. Men mus diýip durman. Gowdy Mustafa diýeýin. Rast sen barlakdan ýüze gördüňmi? Belki maňa durmuş çykardyň. Näme ýurýaň yumşakjan? Ne? Hani bir dat diýdi. Näme agamjan näme diýdi menem şoň bilen bolmaly baryn. Wa huyazygym, sen diýeniň men üçin kanundur. Bagatly bolma. Bular hasam gowully. Nikahlaşanları, nikahlar dağla çağırıyor. Maestro saat salın. Teyit gıydi, yumuşak katı gıydi. Aşağıda kağıdalacak erkek atlar bilen nikahlaşmağa razı mısınız? Ballak köyünü oğlunu. Razı. Abdullah Seydullah oğlunu. Razı. Dayı yegen Mehmet oğlunu. Razı. Gowja bolsana, surat alýarlar ahyryn.